Gahrman arkadamydan başyna başlanan giňme şöyle özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyň parasatly baştonlygyna üstünlikli durmuşa çylmagy netijesinde ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk işçiň ösürlýär. Türkiýe Respublikasy Doganyk ýurt hökümine Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Köp ýyllaryň dowamyna iki doganyk ýurduň arasyndaky gatnaşyklar ösüşiň täze derejesine çykýar. Türkiýanyň eksport haritlarynyň paýtagtymyzda ýaýlanýan giň meşgul serisi doganyk ýurdun işäwür düzümleriniň Türkmenistanyň geljegi uly hasaplanýan bazaryna öz orunlaryny pogtalandyrmaga bolan galaklanmalarynyň artýanynyň nowatda hasutnamasyna urly. Serge gatnaşan Türk kompaniýalarynyň sanawy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we daşaryurt kompaniýalarynyň netijeli işlemekleri üçin değişli kanunçylyk binýadyny döreden ýurt hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bilen dörli ugurlary öz üçin alýan gatnaşyklaryň uly geljegini bardagyny äşkar etdi. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlyk strategik häsiýete eýe bolup, ol iki halkyň taryhy we meden umumlyklaryna esaslanýar. Türkiýe köp ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň iri sewda ykdysady ugur boýunça gatnaşyk saklaýan hyzmatdaşlarynyň birine boldy. Şonda özara hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesiniň toplananyny bellemek gerek. Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň dokma senagaty owa hojalygy gurulşyk we ýokary tehnologiýalar ýaly geljegi uly ugurlary öz üçin alýanyny bellemek gerek. Bolsa iki ýurdun arasynda özara harit dolanşygynyň ýyl saýyn artmagyny beýleki ugurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň iýdigdäli we üstünlikli ösdürmegini üpçüňe. Şeýlelikde iki tarapdan hyzmatdaşlyk giň ugurlary öz üçin alýar. Sergide Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlaryny görkezmek bilen bir hatarda onda geljegi uly hasaplanýan ugurlar boýunça maksatlaryň geçirilmegi hemde onuň jemleri boýunça alyşyklary gazanmak boýunça pikirleşmelerin gurulmagy bu şäheriniň köp taraply häsiýeti eýediginiň nowataky beýany urly. Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň paýtagtymyzda guralan sergisiniň atdyjlary değişli guwanamalaryň we diplomlaryň goşulmagy hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryna bagdalga boldy. Hormat prezidentimin arkadaly gahrman serdarymyza ýüldenmäniň kabul edilmegi bilen garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bede Wat Atmuradyň mekany ýylynyň möhüm wakasyna ulan giň meşgul sergi öz işini tamamlady.